Cennet bugünkü söhbetleşigimizi hoş gördük. Bugünkü temamız Yunus Emre hakynda öz şahsy pikirlerimizi beýan edeli. Yunus Emre garaýşymyzy. Yunus Emre garaýşymyzy beýan ederiz. Dogry belledim. Bir nazarda galmaýaly, gel dostlyk deli köňül. Hesredile ölmeýeli, gel dostlyk deli köňül. Gel gidel can durmadan, surat terkin urmadan. Araya düşman girmeden, gel dostlyk deli köňül. Gel gideli galma rak, dost üçin kılaly yarak. Şeyhin gatynadyr durok, gel dostlyk deli köňül. Yunus Emre hakynda aýtmaly bolsa, gysgaça näme beýan edip bilersiňiz? Yunus Emre barada bir öz pikirim ma hemişedem çykyş edem daýdýan. Kakajan Yunus Emre de ol. Ne bir ýagyş ýokardan gelýän, ne de bir bu aşakdan göterilýän. Aralykda bir aslyşyp duranda hatda mysal üçin şu wagt howa düşündürýär ýalak dälşiýany şeýle owadan howa wada. Yunusam okujusyny näme etdi diýsene. Yunus okujusyny aralykda oýa. Şoň pikirleriniň ýokarsam aşagam açyk. Şol aralykdan özüň tutmaly. On mysal alaňda da nämeden dedem şol iki tarapyn erkin oýa ol şoň üçinem Yunus ol adamın haly nedir? İnsanyň hakyky kämil adamın haly ne haly? Bolany hakyky kämil bolýar diýlenne insanyň hakyky haly derwişiň halydyr. Derwişiň halam çağan ineň içindäki halydyr diýip aýtdy. Ine nähili täsin dokudaýyň içinde ine garnyna çağa nämen başdan geçirýän olsa bize bilniksiz gaty sekretinde atlar şolam derwişiň haly bolmaly diýmek. Bu dünýede daşda görügimizden başga näçe inçe zatlar var. Ana birinji bilen Yunus'a düşünmek üçin men pikirimçe şoňa düşünmem. Yunus Emre'ň özü derwişmi ýa? Yunus Emre şahir diýip alýar türkü dünýäsinde ýöne ol näme esas näme bilen bellenýär bir bolalyň diýer şygar bilen gowurlýar türkü halklarda guramalarda umuman o şygarly kän ýaşalýar ýöne men ýene de Jelalettin Ruma dolanýan özüm şol kän Mevlana şynas diýsem boljak şo hökmünde derwişlik sufizmde nire barsam bir Türkmen derwiş gojasynyň aýdlaryny gördüm diýär. Yunus hakda diýär. Yunus intek başga dünýäň adamsy biz onu düşünmürs. Ýöne şoň şeýle bir aýdlary we manyda Yunus'a gaty uly baha berýär. Mevlana'ň özü uly halifa güýçli bolan kämil bişen wagty. Yunus Emre men şo şekilsiz elem kitabam şoň üçin ýazdymda şol şekil aslında bar ýöne onu biz inçelämdik. Mysal üçin gar bölejikleriniň ýagyp gaçanyna bir näçe görnüşli şekiller bar. Ýöne biz şonu gar diýip tanaýatda Yunusyň dünýäsinde şeýle bir şekilken ýöne men şonu şekilsiz diýip tanaýan çünki oň şekillerini her kim özüne Yunus özünden derwiş ýasap, özünden Yunusdan susup alanyna ýaşaýar şo garyň şekilini Yunusyň dünýäsi şo ýaly şo sufizmiň iň kämil bir iň owadan iň bir moşny näme bolýar da ine aýdýarlar mysal üçin insan öz pikirlenişiniň massştabyny öz şahsiýetini ölçeýär. Mysal üçin gorizont ýanky göz ýetim nähil uly bollugyça massştab uly bollugyça insanyň şahsiýeti şol güýçli derejesini görkezýär, pikirlenişiň derejesi esasynda. Yunus'a sufistik dünýäň massştaby güýçli, uly şeýle bir ýaýragly. Ýöne men ondan şeýdip bir damja alamda şoň şekilini öwrenýän hökmünde men bir Yunusçy däl, Yunusyň öwrenjem däl. Ýöne Yunus Emre sen garaýşyň diýip ine pikir kontentini sen garaýşyň diýende men Yunusy hoşalardan şeýdip çöplerdim da men şondan bir şekil ýasardım. Şeýle şo maňa şeýle bir täsir etdi da şeýle bir güýçli täsir etdi. Soň oň dünýäsini eýem şu gurulýşimden hem hujumdan hem belli de
Egerde häzirki döwürde Yunus Emre'nin bir cümlesini ullanyp many çykarmaly bolsaňyz haýsy cümleni ullanyp bilerdiňiz? Magtymul Pragyň köp ifkan köp puhaya aşyk bolmuşam diýip bir goşgusy var. Edil şonýal Yunusda da var. Bir şekilside aşyk bolmuşam diýär de bir ruha aşyk bolmuşam diýär. Men bir derwiş diýär de, ýani üzlem saplam gıýtgazyk tetirler ýadyma düşýär. Men şo tutup bilmeýänim üçinem şekilsiz diýänim. Anyk biri Yunus düşünür diýenne men şonu şekilsiz düşünürürdüm, özümçe şekil ýatajak bolardym diýänimiň manysam şonu bir waýa aşyk bolmuşam diýip bir şonýal magtymul Pragyň neme goşgusyna meňdeşlikler var. Şonu men şoňa haýran alymda. Çünki Yunus sonam susup alınan dağıtılan umuman derwişi edebiýatda haýsydyr bir zada ýöne göze görünmeýän näme sen goşgusy we magtymul Pragyň näme sen altynmy kümüşmi ýa näme sen gözleýär. Şo derwişi şygyr maňa ýaraýar. Şol bir waýa aşyk bolmuşam diýär. Ol sebäbi adamyň dürüş sastawy ýa-ni priroda tebigaty we adamyň şol tebigatym şol bir zat döredip durýany men düşünemok, ýöne men şoňa aşyk diýär. Biziň hemmemiziň Hudaýjan özüň gowsyn et, men bir sen guluňdyryn diýän zadymyz Yunusyň dünýäsinde ul bir massapda dur, ýöne oň nämedigini bilenok, ýöne şoňa aşyk. Sufi edebiýatynyň öz swoýstwosy şo tebigatyna şol aşyklyk temasy ýaman uly. Aşyk bolmuşam, aşyk ben şunýala gözlemek, näme sen hemmesinde de var, hemmesinde de. Indi men edil konkretny bir şygyr men aýdyp berip bilmem saňa ýöne eger şo Yunusyň kitaby, Yunus Emre'ň kitaby ýanymda, mysal üçin almandyryna ýanymda bolan ýagdaýyny da ine men şunu suwut edip bilerdim. Sözümüň arkasynda durýan çünki sufi edebiýaty men gatykçyligimden bäri gowur ýani. Ol janet men üçin şeýle bar içimde ullukan sowallar hälenler gurulap dursaňyz bol. Soraýyn ýani sizden her adam Yunus bolup bilermi? Her adam Yunus. Biz Yunus derwişiň hal nedir diýeni 9 aýlyk hal şo derwişiň hallar diýdik. Diýmek Yunus özüň derwiş görýär-de. Diýmek biziň hemmemiz 9 aý 9 günne dünýäge gelen adamlar. Gowy soraw berdiň kakajan. Biziň hemmemiziň netimizi, pelimizi arasy saklamagymyz gerek. Derwişi edebiýatynyň aňyrsyna şo ýatyr. Şugun kugunyň uly meseleleriniň aňyrsyna da niyet pel arasylyk ýatyr. Şoň esasyna da biz gelen zadymyza, gelen güýjimizi bir ýerden ruh bolup bölünip gaýdan güýjimizi ýene täzeden arasy barmak üçin hem her kimiň öz Yunusy bolmaly. Her kimiň öz Yunusdan alan bir bölejik damjasy bolmaly. Edil şu howada ýagyş damjalap durýarlar. Şoň üçin hem elbetde her kimiň içinde Yunus bar. Ýöne onu açmakda, onu kämilleşdirmekde eýem oňa adama öz-özüne kömek gerek. Halipalan, kitaplan, düşünjelen, kontinentlan, giňişliklen, fiýahatlan, kitapxanalan, umuman oňa kömek gerek. Ýöne şol iň gowda dünýäde netpeliň arasy saklamak. Ana şo Yunusçylyk şol. Şol derwişi edebiýatyň kökü şol. Arasy ruhda gelliňdämi? Arasy ruh bilen hem gitmeli. Ana şo. Dogry belýäňiz. Edil häzirki döwürde de şu aýdýan ýanky sözleriniz terbiýeleýiji diýip hasaplaýan ýaşlaryň hem ullaryň hem tapawut ýok. Ähli ýaşlar adamlar üçin häzirki döwürde esasat biz Yunus Emre'ni mysal alyp, onuň sadalygyny, derwişligini mysal alyp ýaşasak, adamlar bire has hormatly syýlagly bolar diýip düşünýär. Ol janet buňky söhbetleşigimiz men pikir etişimden hem gatygyk bolan sebäbi elbetde Yunus Emre hakyna gyzyklanýan sowallamy saňa berdim.
Yunus Emre hakkında öz şahsy garaýşyňyzy beýan edeniňiz üçin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Inniki gyzykly söhbetdeşligimizde görüşýänçe.